Yine bir gezek salamu aleyküm Türkmenistanlılar, dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat, Türkmenistan demokratik saylawın halk hareketinin gurnanlaryň biri. Eziz Türkmenistanlılar, yine bir gezek ünsüňizi çekesim geli, ertir. 14. sentýabrda bütün Türkmenistan boýunça miting, hem daşa ýurtda da miting bolýar. Ýöne Türkmenistanın içinde siz hemmämiz çykyly agzy biri bolup jebisli bolup. Indi men Gurbanuly ýüzlenesim gelir. Gurbanuly, düň sen aýalda onuň bilen söhbetleşip geçtin. Şo planyň bilen bol. Şöyle gynansaň aýalda onuň şonam alyp gidä ýanyň bilen samolyoda. Ýöne bir zany unutma. Gitjek wagtynda men boýnuma alýan günälerimi ýurdu dolandyryp bilemak. Meni gözlemäň dip şu ýazyp goýber zapiskany. Bilişiň ýaly Gurbanuly. Biziň liderimiz Devatan bütün dünýä ýurtlaryň demokratiýaň arkasynda arkada bolan ýurtlaryň liderligini ýüzlenmetdi. Yüzlendi. Onu özüň bilip otyrsyň. ABŞ-de, Ýewropada da ABŞ Trump'a, Ýewropada Macron'a, Fransada Angela Merkel'e, Boris Johnson'a hemmesine iglan etdi. Erti Türkmenistan'da bütün Türkmen halkı mitinge çıkıydı. Eger sen birden öz planın boýunça gitmesen, galjak bolsaň, şo taýda halkın karşına yara ulansan, seni bu ýurtlar senin kapısını açmaz hiç kaçan. Hem de Ženev konvensiyası boýunça seni Strasburg kaziýetine çekerler. Şonu zady unutma dip men ýörüýte sana çykyp oturşum, ýüzlenesim gelip otyr. Sağ bolun. Gurbanuly, sen şo gowusun şo dünkü şuň söhbetleşik etdiňmi? Dünkü söhbetleşik etdiňmi şo aýal doganyň bilen? Şo planyň boýunça gidiber. Sağ bolun.